Türkmenistanda köpden beri dowam edýän suw ýetmezçiligi tomuz aýlarynda hatym güýçlenýär. Şuňlar Libapda ýaşaýyş çaýlary berilýän suw üçinçiligi etli wagtlap kesilýär. Lagym suwlaryny ýygnaýan kanalizasiýa problemasy agyrlaşýar. Farapda ýaşaýyş çaýlarda suw günüň dowamında diňe bir gedek ýagny irden sagat 9-da 25 minutyň dowamında berilýär. Bu barada habar berýän Azatlyň yerli habarçylarynyň hem çeşmeleriniň sözlerine görä üstesine şäheriň ýaşaýyş çaýlarynyň esli böleginde şuun küneçenli kanalizasiýa oňaýlygy ýok. Jaýlaryň 90% çemetini lagym suwlarynyň akmagy üçin kanalizasiýa ýok. Şäher halky howlusyny ýa-da köçesini kanalizasiýa üçin çukur galyp, şol çukura hapa suwlaryny aktyrýarlar. Diýip yerli çeşmeleriň biri gurrun berdi. Habarçylara we çeşmelere görä hapa suwlary aktyrmak üçin zerur infrastrukturanyň göz öňünde tutulmanlygy sebäpli şäherde yaramaz iýs we siňekler köpelýär. Günüň gyzmagy bilen yssyk howada problemalar hatym agyrlaşýar. Agyr iýsli kanalizasiýa çykyny sebäpli şäherde çywynyň, siňekden, dürli mörmöjeklerden ýaňa ýaşar ýalylar. Diýip çeşmeýdär. Çeşmeler şäheriň ilatynyň bu meseleni çözmek üçin häkimetlere ýyllar boýy ýüz tutýanlygyny, emma meseleni çözmeýän häkimetleriň kanalizasiýany çekmek we bar çukurlary arasalamak üçin ýaşaýjylaryň öz hasabyna çäre görmegine de ruhsat bermeýänligini belliýärler. Severni we Balkan köçeleriniň raýatlarynyň şäher resmiýetlerine lagym çekmek boýunça ýyllar boýy edýän şikaýetleri kanagatlandyrylmaýar. Adamlaryň özleri pul ýygnap kanalizasiýa çekdirjek bolsalar, häkimetler köçäniň asfaltynyň bozuljoklugyny bahanalap muňa ruhsat bermeýärler. Diýip çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Farabyň şäher infrastrukturasyna degişli meselelerden habarly çeşmeleriň Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä ýaşaýyş çaýlary agyz suwy bilen öpçün etmek we lagym suwlaryny ýygnamak üçin döwrebap sistemanyň gurulşy şäheriň proýektinde talaba laýyk göz öňünde tutulmandyr. Şäher proýektinde edilen işleriň jebrini çekýär. Suwuň diňe ýerden berilýän üçin turbalardan poslan suw gelýär. Bu suwun hili erbet bolup sanitariýa epidemiologik talaplaryna laýyk gelmeýär. Tomsyň 35-40 gradus yssyk günleri başlady. Lagym suwlardan çykýan ziyanly bakteriýalar adamlarda dürli ýokunç keselleri döredýär. Çağalaryň arasyna sary getirme köp bolýar. Dip Azatlyň çeşmesi gurrun berdi. 26-njy maýda Azatlyk radiosynyň Libapdaky habarçylary bu regionda kerançylyk suwlarynyň hem ýetmezçilik edýänligini we şu sebäpden şu ýyl gök bakça önümleriniň bahalarynyň geçen ýylkysyndan gymmatlandygyny habar berdiler. Türkmenistanda suw problemasy şol sanda agyz suw ýetmezçiligi ýyllar boýy saklanyp galýar. Türkmen hökümeti käte problemany agza problemalaryň bardygyny gytaklaýyn görnüşde boýun alýar. Ýa-ni ýakynda suw hojalygy baradaky döwlet komitetynyň başlygy Güzgeldi Bayjanow bir käýin çaldy. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugyna görä Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň bu resmi beren käýinji Daşoğuz vilayatynyň suw üçinçiligindäki kemçiliklere degişli bolupdyr. Resmiýetiň wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän Daşoğuz vilayatynda suw üçinçiligini gowlandyrmak, suw serişdelerini tygşytly peýdalanmak, goşmaçy gorlary döretmek we puwdagyň deshalaryny netijeli ulanmak we çalyp barlayan işlere gözökçüligi gowşadanlygy üçin oňa käýinç berilenligi resmi maglumatda aýdyldy. Türkmenistanda agyz suw hakynda ýöriýte kanun hem bar ýurdun çäginde her bir adamy agyz suw bilen keshitlenen hil we mukdar kadalaryna laýyk öpçün etmek kanun taýdan kepilendirilýär. Şol bir wagtda yssyk howaly ýurdun ilaty onlar çyllap suw gytçylygyndan kösenýärkä Türkmenistan dünýäde suwy her adam başyna iň köp sarp edýän ýurtlaryň hataryna girýär. Hususan da Nature jurnalynyň ozal çap eden maglumatlarynyň birine görä Türkmenistan ýylda 5,5 ming kubometr suw sarp edýär. Bu bolsa dünýäde adam başyna hasaplananda iň ýokary görkeziji bolup Birleşen Ştatlar bilen deňeşdirilende 4 esse Hytaý bilen deňeşdirilende 13 esse aşýar.